Hudaý Taala Rasulullah'a aýdypdyr: "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem." Ey Muhammed diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Labbeyk ya Rabbi." Hudaýa baş üstüne näme buyursaň diýipdir. "Hel gammaka an ja'altuka ahiran nabiyyin?" Ýüzmüňden kan peýgamber ýerdim. Şoň sen iň ahyrkysy etdim. Seni tamam peýgamberliň ahyrkysy edenim, seni gam gussagy goýan däldir ha? Ey hormat näme? Hudaý Taala Rasulullah göwüllük berip, onu edip aýtýan gurrunlary görüňde. Aýa seni peýgamberliň ahyrkysy edenim, seni gamy gussak goýan däldir ha? Qultu la ya Rabbi. Hudaýa ýok, gamy gussak goýana. Oňam ýyzynden aýdypdyr. فهل غم أمتك أن جعلتهم آخر الأمم؟ أي محمد صلى الله عليه وسلم آية sen ummatın ama gussa düşen näldir ha? Hudaý Taala näme diýip bizi ahir zaman peýgamberin ummaty edipdir. Ol ýyry geçen ummatlardan etmändir diýip ummatyň pikirini harap eden näldir ha şu urrun? Qultu la ya Rabbi, ýok Hudaýa, harap edenak diýdim. Onna Hudaý Taala aýtdy, "Gulak as gowjetdi. Ablig ummataka minni as-salama wa akhbirhum anni ja'altuhum akhir al-umam li ufdiha al-umama 'indahum wa la ufdihahum 'inda al-umam kaza fi ad-durr al-manthur." Onna ey Muhammed diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Ummatyma men tarapdan salam aýt diýipdir. Beýik Allah Taala aýdypdyr. Ve ummatyma da eşitdir. Men şu ummatyny ahirin ummat etdim te önkü ummatlardan ders alarlayaly. Nuh peýgamberin kawmy falan tüýsli bolupdyr. Salih peýgamberin kawmy falan tüýsli bolupdyr. Hud peýgamberin kawmy falan tüýsli bolupdyr. Musa peýgamberin kawmy falan tüýsli bolupdyr. Isa peýgamberin kawmy falan çolardan ders alaryaly. Ve la ufdihahum 'indal umam. Muhammed peýgamberin ummaty falan tüýsli bolupdyr diýip de bulardan soňra şonu agzap biýabry bolmazlar ýaly diýipdir. Eger Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin biz önçek koyan bolsa, bizden soňran bir ummat gelse agdajak da beşjirek hormatly peýgamberin ýygyna düşýänleri kadryn bilmediler, nämetmediler falan tüýsli bolla diýip innik ummat gurrun etmesin. Bulardan soňra ummat koymadım, şoň hatyrına ahir zaman ummaty etdim diýipdir. Nedanem kudamin sokan guyemet ki vala terisi ança men guyemet. Rasulullah vardı, näme keplemeli biz, näme aýsak ondan ýokary bolýar. Ey imanly doganlar, şu hormat Hudaý Taala Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme beripdir, on arkadan bize de beripdir. Gurrun açyk eşitdik. Şu ýagny bilenle, ýene özüni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýaşaýşyndan, sünnetlerinden, zindigi namasından agzalyan meclislerden, şu oturşuňyzy ýaly. Ya Peygamberimizin getiren dinini agzalyan gurrunlerden özüni bir neçe gurrunle bilen güýmep alqalyan adam ne kadar ol konnygymatdan garlygy bolar be. Nesip etme gerek. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyenmiştik. Ay canımız, malımız, oğul gyýyzymyz, en atamız fedasy bolsun Rasulullah canın. Owadan gysga duatyny görsene. Allahümme inni es'eluke tevfik ehlil huda. Resulullah canın duatyşy. Hudaýa Hudawanda, men senden dileyen şu gowa adamlara nesip eden zadyň bana nesip et diýenmişdik. Dilesek Hudaý ýok bermerin men, berjekkä diýermi? Bu awadan dogany ber. Allahümme inni es'eluke tevfik ehlil huda. Hudaýa ak ýollaky adamlara beren nygmatyny maňa da nesip et diýenmiş. Bu hormat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hormatyny, bir ahir zaman ummatyň hormatyny, ýene özüni bir bahanale bilen, bir sebeple bilen, hanyň manyň edip gurrun güýmäpdi, bu meclislerden galmak, elbetde ola kan bereketden galmakdyr. Ol Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin özüni dille berip, ya ol Rasulullah janyň ak ýoluny dille berip, ýene olany beýrekde Rasulullah bir hormatçylyk edip ona ihanet olar, nauzubillah, ol näme bolar ol Hudaý bilmeli.